Meniň bir gelinim bar. Şeýle bir gelin, beýle ajab gelin dünýäde ýokdur. Şeýle bir naharlar bişirýä welin, kekrede oň ýanyna tagamlyrakdyr. Aş bişirse, şerevedir şereve. Sapady bişirse duran bir daşdyr. Emma öýde göli şeýle görmegey, özümem ýaş boli, gelinimem ýaşdyr. Unas bişirenne belkes hamir, palaw bişirenne deň ýary kesmek, çörek bişirenne ýüzü gülgüllür, deň ýary küllür, deň ýary kesek. Çiýişlik bişirenne deň ýary kömür, börek bişirenne öt ýaly ajy. Emma ýüregi bar duran bir gowher, dilleri bar weli ballanam süýji. Mundan ön kömürüm biýdere eken, inni 3 ýyl bäri tukat günüm ýok. Gaýgy, gussa, hatrat diýilýän zatlaryň adyny eşitsem-de özün bilemok. Şeýle bir bälçi bol, bir söz diýdigi adam mary burulyp şol güler ýatar. 3 ýyl bäri garnym gyzyl açy boli, şonda da gaharym gelen ok beter. Yer näde boňa gaharym gelsin? Yüzüne gaňrylyp bakan mahalym bir bälçikligini aýdyp goýberýär boli, şo wada gün bolup gidýär gaharym. Onsoňam diňe bir bälçikligi däl, dökülýär elinden şeýle bir dürler, çeken kestesini gören adamlar başyn ýaýkap, ýaýkap, ýaýkap giderler. Alçaklyk, bälçiklik, eli çeperlik gyýlar üçin juda gerekdir welin. Jan eneler käte gyýdaňyza nahar bişirmänem öwrüde görýün.